صنعه Men suwum yetene, men çörögüm yetene, men zindigim kıyınçılıkta, men bir fakirlikte yaşap ben, horlukta yaşap ben diýilýän bir fakirlikte yaşayan insanlara, belki musulmanlara kıyamata sili derstir. Peygamberimiz mahlukatın en azizi, feriştelerden derecesi ýokary adam. Ey bireme horlukda geçirip beren mümin musulman ayal o erkekde golla. Peygamberimiz görün şol aziz terin mahluk bolup zol ferişteli gelüweti Hudaýa diye. Dağlı kızıllanma sana süýşüp gaýsyn niden Hudaý berjek diýen adam. Onu yok bolar. Men dogamy kıyamada ummatyma goýdum diýen şeýle bir aziz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen garyndaşlar bilen horlukda geçiripdir. Bizlerden çünkü olaqan gövüllikdir. Bir. İkincisi de çın horluk, işte aynı o düşüneýin. Çın garyplyk, çın fakirlik, çın mätäşlik, ol garyplykdyr, ol mätäşlikdir, ol horlukdyr. Adam dünýeden geçenni we kıyamet gününni birji ýani sogaba mätäş bolsa. Yaxşıca düşünmeli görürüňiz. Bir imani we düşünmeli mesele. Bir adam 100 ýaşap çörek bilen suwuny horlukda geçiren adama ey müminler, ey musulmanlar, ol adam garyp däldir. Garyp kimdir? Garyp bir adamdır, Hudaý etmesin onu. Şu dünýeden ruhy çykyp gidenden soňra, yani ulamasyň, ruh çykyp gidenden soňra awwelin fursatda bilýä, bitada perden gurrungy ýok, penjaran gurrungy ýok, düşegiň gurrungy ýok, mobilin modelin gurrungy ýok, anwa bizire aqsan bizire awadanlyklaň daşyň sengin gurrungy ýok. Ruh çykandan soňra bilýär, bitada faqat ma'nawiýat bar. Bitada faqat sogap bilen günan gurrungy bar. Başga adam gurrungy ýok. Bimahal bize gurrun badatla. Bimahal düşep qafi penjara angry ýa-da gurrun bolywati. Emma ruh çykyp gidenden soňra çykdy bilýär. Ey Hudaý, inni bidatdan gurrungy ýok, bir renklen zatdan gurrungy ýok inni. Şo taada açyk biljek. Sogap, yani Allah Taala'nın rezaýaty gerekligi. Bir däne Hudaýyň hoşlugyny çöplep girmelimişdigi. Oğlum şu taadaky horlugyň adyny näme diýeler? Diýin şoňa garyplyk diýip. Diýin şoňa fakirlik diýip. Diýin şol adamy horluk diýip. Ruh çykandan soňra oğlum bilýär. Verenlige inni ýol ýok. Owadan keplemege inni ýol ýok. Odar bu dünýede hewir deren agly burun owdallap keplep işin ewe salýan adam inni derenlik bilen ewe düşüp bilmeýär. Muhatir tiz kerden nistra göz şikeste mine giret fazlaşa. Derenlik bilen lagatyň edip aýtşyny muhatir tiz kerden nistra owadan keplep, deren keplep, özüň öz ýaňdan özüň dogurlap o ýol dällipdir. Ýol näme? Göz şikeste mine giret fazlaşa. Can Allah'ım, men bir günahkar benden boldum diýip ewe gelmesem, ondan başga ýol ýok diýipdir. Muhatir tiz kerden nistra göz şikeste mine giret fazlaşa. Can Allah'ım diýip ewe maşyn ýykylmasaň, ondan başga şeň kabullar diýipdir. Ruh çykanny bilýär şonu. Maddiýatyň içinden, dünýäň içinden, bizat jesediň içinden çykyp ogranna şonu bilýär. Biz Peygamberimiz horlukda geçiripdir. Ol 300 ýyl bolsun aslan. Ol horluk däl. Ol garyplyk däl. Garyplyk näme? Garyplyk adam ruhy çykandan soňra can Allah'ım maňa bir dagyga wagt ber. Bir dagyga, bir saniye, bir sedum saniye. Bir maňa bir wagt ber, bir dünýä iýer, bir däne sogap galanyň diýip Hudaý Taala aýtjak. Ýok. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. إن قيامة تلك كسم إيدين ذي vermeyen diye Hudaý Taala.
Eger Hudaý Taala ey mümin musulman dogallar, eger Hudaý Taala bir adamy gaýta iýberjek bolsa bara Hazreti Hamzany iýbererdi. Hazreti Hamzanyň ruhy o ýoldaşlarynyň ruhy beheşte ýitdir da, bilen näme diýipdirler? Jan Allah'ım, sen beheşte her näme dilesek berjek diýip aýtdyň. Hudaýa Hudawanda, biz senden dileýäs, bizi gaýta dünýä iýber, ýene şehit bolardy. Hudaý Taala şolara diýipdir, ýok, men inni kestim gaýta iýbermeýän diýipdir. Şolara iýbermenden soňra bir adam eki bir töwer ömrüni geçirip, muht geçirip, Hudaýa men günäde geçiripdir, men gaýta iýber diýilse, evet bolmaz diýjek Allah Taala. Eger iýberilýän bolsa, maçaly iýberilerdi bir topar adamlar. Bir çyn fakirlik, çyn horluk, ay men günüm falanjyra geçene, men zindigim falanjyra diýip hiç zeyrenmäýin. Çyn garyplyk ol wagtdyr ki, bir jidana sogada insan mätäç bolsa. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasyny bu barada aýdyn, ondan soňra bitgurundan çykaýdy. Peygamberimizin duasy şu. Rasulullah'ın duasy, başymyzyň täjiniň duasy, gözümüzün nurunyň duasy, namazda adyny tutup salawat okuyan adamyň duasy. Rasulullah wol burun üstünden geçiremäýin ha. Hatta aganyň çynny ady tutulýan adamyň duasy. Näme diýänmişdi? Allahumma rzuqni aynayni hatta latayni qabla an takuna ad-dumu'u daman. Ey canymyz, malymyz, mülkümüz, enata oğul guýdymyz fedasy bolsun Rasulullah janyň sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Näme diýdi weliýa? Hudaýa Hudawanda. Hudaýa Hudawanda. Men şu iki gözümden fakat ýaşakdyň şu dünýede. Haçan ol zamandan ewinçe, ol kıyamatdan ewinçäki şu akçak gözüň içindäki ýaş kan bolmaka. Hudaýa şumal aksın şu öýdipdir. Ene burypdir kıyamet. Asal akana gözündäki ýaş. Asal işi ýok diýanat bilen. Beýik Allah muhabbet bilen işi ýok. Hudaýyň ryzaýaty bilen işi ýok. Allah'ın kaharı bilen işi ýok bu göz. Ey can dostum, nerede göz bolupdyr bu gözde? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýanmışdyk. Allahumma rzuqni aynayni hatta latayn. Hudaýa maňa bir göz ber, sen ışkyňda we sen kaharyňda gözümden ýaş akyp dursun. Haçan? Qabla an takuna ad-dumu'u daman. Ol zamanyň ewinçäki, o da kıyamet gözüň ýaşy gana tebdil boljak. Kıyamet günü günahkar adam ağlayacak, gözünün yaşı tamamlanandan sonra kan akacak da. Kıyamette günahkar adam ağlayacak, gözünün yaşı tamamlanandan sonra kan akacak. Hudaýa meni şo güne koyma, koy şu dünyada gözünden yaş aksın. Ta kıyamette ol kıyınçaklar görmeyin diýenmişdik. Beş, ol Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem horlukta geçiripdir, doğru. Yöne, eger çynnan şol horluk bolsa, beýik Allah Taala Rasulüni horlamazdy. Ol horluk därakim. Horluk adam ýankurunda, ruhy çykandan soňra hey birje sogaba mätäç bolup ýykylyp galsa, indi de iýberilmese, horluk şotaýdyr. Horluk şotaýdyr. Ey aýdyp duran ýaxşy ýürüňe ýazdy.